İndiki çıkış etme için sahnamıza Nazar Mehmetov çağırıyor. Nazar Mehmetov 2002 yılda Orta Günnova Teknik Üniversitesi'nin Siyaset Bilimi ve Devlet Dolandırış bölümünü utanıyor. Türkiye'nin Ankara paytahtından Türkiye'de ODTÜ deyip tanıcıyor ya da Midwest Technical University deyip tanıcıyor. Ondan sonra harbi kulluk borcunu Berza'ya Türkmenistan'la arada 8 yıl var, elbette harbi kulluk borcunu yerine getiriyor. Yani 2010 yılında da Amerika'nın en üniversitelerinden biri Brown Üniversitesi'nden doktoranturu programına kabul ediyor. Şu an Şol Üniversitesi'de siyaset bilim boyunca siyaset bilim bölümünü uğru boyunca işini alıp varıyor. Nazar Mehmet. Assalamu alaikum. Arkadaşlar, ben Nazar Mehmetov, Aydın Şeyalık. Şu ilk öğlene sözümün başında hem kurnanlara, gelenlere gelip biz sizin arkanızda diyenler hem minnettarlık bildiresim öyle hemen köp tanrı arkasın. Şu sözüm çıkışım için tema sayılacak olan da yaşlılarla maslahatlaştım. Ne şu tasan yok orku baskan çaklarına çıkmalı diyen de Veparacak bilen aram sarılmalı değiller. Ama veparacağım din banktan tez açtı olayım. Pulun suratını orkasam dostum köpeler diyen fikir bilen şu temayı sayladım. Değişmek, bir yana gülmekten ayrılmasın. Bu tema ben gördüm siyaset bilimi bilen işleşen. Siyaset bilimi demek kademi Grek filosofun sözüne göre şehirde yaşamanın sınıfatını öğreniyor. Polis kademi Grekya'da şehir devleti olup Aristotel'in şehirde yaşamanın sınıfatına politika diyor. Siyaset bilimi şu şehirde yaşayan adamları köpçülüklerin arasında çıkan meseleler öğreniyor, durmuşu, cemiyeti nehil vurulmalı. Benim şol bilimin içinde türlü medeniyetlere değişli adamların nedir bilelikte bir cemiyette aldı bir yaşamalı. Şol uğurda işleyen esası uğrum multiculturalizm değil ya da İngilizce'de şu köp medeniyetlilik, köp dillilik şu meseleler vardı. Şimdi bu çıkışım ben ömrak yalan banknotlar vardı, banknotların üstündeki şekiller ve milli şahsiyetlik, İngilizce'de national identity olup ya milli şahsiyetlik milli şahsiyetlik tesiri vardı. Ben bu temanı birazcık köpçülüğe düşünüklü olarak edip köp zatları anlatlaştırdım, suratını köpürttüm. Süvari gün ortana harından son adamlar birazcık siesta yakınrak öyle. Adam ona şu nememde çıkışımda iki ay öldüm bu lokan bırak pulun gıyfkaça tarihi şu kağıt pul banknotu biz ne gelip gittik cemiyetin adamlardan evaluasyonuna. O zaman şu dürlü yurtlarda dürlü merkez banklar pulları çıkaranlarına emisiye edenlerine onun üstündeki şekilleri, nehil maksatları bilen kullanılgan nehil zatlar maslahat veriliyor. Şu arada görün etmek için. Onu next knopka basalım. İlk öğlene pulun gıyfkaça tarihi adamlardan öfüşünde başta barter karip alıp çalışı var. Ben bana iki diyor veren, mesela 20 tane oyun veren şolar yalı. 2 tane dürlü haripler alış çalış edilen. Onun son o tarzda gaytar öğrenmek kıyım olan için olur ya bu haripne edilenler, alış çalış edilenler, onun pul küçürek bölükler bilen gaytar öğrenmek diyen verillik yüze çıkıyor. Onun son yuvaşadan harip pulu geçiyor. Ondan tabi her dövrleri kolaylaşıp başlandı vekilçilik edilen pul. Onun buyruk pulluyla da bazı İngilizce adlarının menayda iniyor, Türkmençe'de öğrenelim. Edebiyatı müstürelim dedik, dünkü yaşlılar maslahat verdi. Harit pula bartera barter, harit pul commodity money diye, vekilçilik edilen pulum representative money, buyruk pulum yazdım fiyat money. Yani suratlara seyredelim. Başta harit pul yankı kaytarı vermek için uşağırak pullar verildiği yüze çıkıyor. Onun için harit pul kademi
Xitayda ulanlanlığı yüze çıkarılı varlıqçılar tarafından. Bunu bu balık blok biyolog görünüşün adı moneta yani dişli pul. Şu kadim cemiyette Xitayda bizim eramızdan pul hükmünde ulanlıqtır. Bege hükmünde de ulanlıqtır. Uşak olan için, düşünüklü olan için, biran dayalanmayanlığı için bir pul feriştesi hükmünde öğren köp ulanlıqtır. Öyle Molluskun balık bloğu da shell'liyle, İngilizce cowrie shell. Ondan sonra harit pul metalın oylun tapılma ulan şu harit pul arasından metalın yasalan pullar giriyor. Bulan Afrika'da esasen günvatar Afrika'da ulanılan berde yazgı birazcık ütlemendir olayın başlasınız. Afrika'da ulanılan metalın yasalan bilezik geldi. Bulan Afrika'da ulanıptır pul hükmünde metallan. O dövrler Coca-Cola avtomat maşinlerde atlar bolman için burada da topuk tengerilen burada alacak kuman yok. Şunun için o dövrde şekillerle pulun esas avramı mühim rol oynuyor. Şunun için ütleşik şekillere duş gelmek oluyor. Ondan sonra vaktin geçmeyi ulan her cüyümde altın kümüş tengeler olsa o şehirden bu şehre Avrupa'nın içinde Orta asırlardan sonki dövrlerde haçlı yürüyüşler dövründe o şehirden bu şehre ağır haltı tenge bilen katlamak kıyın olan için esasen şu vakt biz etişmeyeli Western Union'da barayan berde pul töleyen MTS'nin bir numara alayan Türkmenistan'a varvan şu numara varkat pul alayan. O dövrde de ondan banknot diyen bir şloriyali bir zaten kabul edilenliği bir kımmatlılığın demir pulun kabul edilenliği vardı hatta mesela İtalya'da olsa bir tacir Florensia'da bir halta yani berde Angliyan misalına doğru Angliya'da bir tacir bir 5 funt 0,45 kilogram oluyor. 5 funt altın taşırıyor bir banka. Onun şol bankam ona hat veriyor. Sen İslam vaktin şu kağıdı getirip yani kvitansiya yazıyor da töleğnamanı getirip 5 funt demir pulumu edine alıp bilen altın ya da gümüş şol dokumentin üstüne alaşılışına göre, gol çekilişine göre. Şoma da banknot diyen bankın şol kvitansiyası diyen at veriliyor. Şondan sonra kağıt pulu taraf geç başlıyor. Yani asıl hakiki kağıt pulun Xitayda çıkanlığı aydılıyor. Yani esası giyinden yayrap şunki kağıt pulumuza yakınlaşan yeri şu Anglia'da, İtalya'da, Florensia'da dörme ulen bağlanışıklı. Ne berde görüşmede alı tercüme ettim aşağı Anglia'nın bankı şu banknotun iyisini kim götüren olsa 5 funt tölecektiğine söz veriyor diye de kağıt pulun anasında şu kvitansiya yatıyor. Derdini 5 funt şunki funt sterlinga seyretek birazcık kıymetsiz yerler olin. O dövrde şu ortaça bir yıllık aylık 20 funtlar altın kümüş taraftan fikirlensek şolar yerler akşam için batı ulu muktarlar şu yerde görünmeyenler şu dövrün 18. asırdan görünür. Ondan sonra buyruk pul var. Buyruk pullar yani harit pullar haridin öz gımmat olan için pul hasaplanıyor. Yani onun arkasında işlettirmek da şu haridin özünü satıp barada öğüt oluyor da yani demir pullar eridip şayet yasap takınıp oluyor. Onun için özünün gımmatı var. Buyruk pulun esası harit pullan vekilçilik pullan tapavdı. Onun arkasında dine hükümetin buyruğu var. Şu fiyat demek Latin diline şeyle olsun demek oluyor. Olan şu hükümet mesela Amerikan Birleşik Ştatları'nın hükümeti ayya şu kağıdın $100 kıymetı var diye şunu kabul etmeliler şu yurdun hem rahatları. Buyruk var. Şu buyruğun gücü bilen olmasa öyle kağıdı ama 10 sent bahası var. Şu kağıdı öndürmek için 10 sent bahası var yönü. Neyse dolar bilen devlet adamlara şunu veriyor ve anlatımda buyruğun gücü var. Türkmenlerin banknotunda şeyle şu banknot türevlerin ehli görünüş için yürüyor deyip şu her zamanın pulları şu var. Elbette 1974. yıldan ön
yankı ýaly wekilçilik edýän pul ýaly manysy bardy, kağıt pulun. İslemlik yurdun merkezi banky gelip Amerikaga gelip şu gold standard diýilýän yankı banknotlar getirip gyzyl pula öwürtülýän eken. Ýani Nixon yurtda altın rezervler adalyanlygy üçin, başga yurtlar ýa altınlar öz ýurduna daşlajak bolup duranlyklar üçin gold standardy ýatyrýar. Doly manyda sözüm şular ýaly buyruk pula geçilýär. Şimdi men asıl gurulacak bolýan temamy bolaylaşaýyn. Pulun simbolik funksiyasy bar, diňe bir ykdysady funksiyasy bar. Esasynda bärde filosofik mesele biz baý bolanmyz üçin baýal pikirlenenimiz üçin baý ýasmy diýen ýaly çuňurrak mesele de şoň üçin simbolik zatlar ykdysady funksiýasynyň ýanyna simbolik funksiyasy bilen nähil utdoşup bir ýurdun ykdysadyetine goşýar. Şoň üçin simbolikin manysyny öwrenip, şu nähili kuwatlandyrmalyny öwrenip möhüm bolup durýar. Milli özgürlüğün nişany köp garaşda ýurtda öz milli pul bar, olar düşünükli. Ykdysady kuwatyň nişany elbetde olam dollar diýe hemme kişi öz tökşeklamalarını, fişirintlerini dollar da saklaýar ýa-da euro da saklaýar ýa-da göre olam şol bir ýurdun puluny bolan önemi görkezýär. Dünýäde şolar ýaly global pullun has meşhurlugy bar. Ondan ýene bir iň möhüm rollaryny döwlet bilen raýatyň arasynda da bir sosial aragatnaşyk bolup durýar. Şu milli düşünjäni, milli aňyety berip adamlaryň öz döwletine bolan sevgisini artdyrmakda da pullukan ähmiýeti bar. Ykdysadyýetin nişany, kuwatynyň nişany nämeде şeýler wakalaryň bolýar. 2008-nji ýylda çykarylan Zimbabweň okumanyda ýaltanýan $100 trillion bilen hiperinflasiýa, aşağı kymmetlenme diýilýär. Şeýle ýagdaýlaryň bolup bilýär. Ondan şol pulun üstündäki şekilin näme bolsa da ykdysady tarapdan aňarsynda gaty kemçilik bolsa, köp zady düzeltip bolmaýar. Milli nişanlaryň arasynda köplenç baýdak, ger we gimin we bular öwrenýän bilme geraltika diýilýär. Pul öwrenýän bilimede numizmatika diýilýär. Şu milli pulun aslında dürli siýasatçylaryň pikirlerini seredip görsek, şu milli pulun milli nişan hökmünde şolan kitaplarına, zatlaryna agdalýar, şonu dürli derejelerde milli nişan hökmünde ulanylýar. Şoň beýleki nişanlardan tapardy nämendi pulun. Birinciden ykdysady funksiýasy sebäpli hemme kişi eline ýetýär däwlet. Poçta markasy, poçta ulanýan ýok. Ondan baýdak gerip olar bir ykdysady funksiýasy belli bir döwlet idaralaryna bolýar ýa-da telewizorda bolýar ýöne. Ykdysady funksiýasy sebäpli kağıt pul hemme kişi eline geçýär. Günlerden bir gün. Şoň üçin üstündäki vizual simbollar adamlara görmek has ansat bolýar. Ondan birinji beýleki tarapdan beýleki milli nişanlardan tapatlykda kağıt pulun üstünde yer köprek bolýar. Kağıt bolan soň dürli emissiýa bolýar. Bir emissiýada birlik, ikilik, beşlik, 10lik, 20lik, 50lik, 100lik diýen 6-8 aralykda pul bolýar. Şoň üçin oň üstünde dürli nişanlary goýup bolýar. Ger baýdak bolan ýeketek bolan üçin olar köp ýetip bolan. Ondan kanunçylyk taýdan köp ýurtlarda kanunçylygyny üçe bölünýär. Kanun çykarjy ýerine ýetiriji sud häkimiýeti. Köplenç banknotlaryň üstündäki şekiller ýerine ýetiriji häkimiýete tapşyrylýar. Ger ýa-da baýdak ýaly nişanlar bolsa kanunly berkidirip olar ansaldan sap ýetip bolmaýan ýöne. Ýa-da banknotyň üstündäki şekiller şo wagt hökümet nähili islese köplenç şoma ruhsat berýär. Bir esas bilmeli zat, Amerikan Birleşen Ştatlaryna beýle kanun adýan Amerikan Birleşen Ştatlaryna bir adamdan suratyny goýmak bolanok, kanun boýunça şol ýazylýar. Galynda adam bularda esasy diýetdi boýunça şo öňkü döwrüň
kıylanyan adamları, olam şu Washington ten suratını boyorlayanını bir adamdan pen koymalı deyip şu Washington'u format bilen tam kanunu ur bile. Kağıt neşir etmek için mağlutlu ol düşünüklü sebep kitaplarım kağıtdan yazılan. Şeyle funksiyonar sebepli haf satılan aranışık hükmünü ulanmak ankartı oluyor. Pullarda ne hili nişanlar, hikayeler veriliyor. Dürlü yurtların verdiği böyle köde zatları, milli nişanlar ve kanuni tekstler, tarihi şahslar, milli miras ve arkitektur, tevivat, spor, teknoloji bulan masallarını görülecek. Tekstlerini berde Xitay Halk Respublikasından 100 yuan var. Tekstler köplen şu yurdun rayetlerinin dürlü toporlara değişiklikleri olsa misal için şoların öz dillerine, şolara yüzlenmek, şoların şu yurdun içinde konstitusiya layıklıkta vekilçilik edilyenlerini görmek berdine Uygur diline 100 yuan Junko Halk Bankı deyip aslında könelipliğimiz bilyenlerimiz var olsa okumak anfattır derdi. Uygur dilini yazdık, beylikli dillerde de Xitay'ın milli ağırlıklarının dilinde yazılıptır. Şular yali, mesela Hindistan'da da şular yali ya da yardım ve düşen ve Sovyetlerin rubullarına da yürüm manat deyip okan olmamız gerekiyor. Her Respublikan dilini yazdık. Şular yali, rayet dilen devletin arasında bize de değişikliğini yazdık haber vermek için şu konstitusiya layıklıkta haberler veriliyor. Gavur yurtlarda başka da pullar, kulturluk ferişteler var adı malumat veriliyor. Mesela için şeyler yaltırga tutumuzda şu yerde ultramelevşe şöklelerini görüyorsunuz da deyip pul ulanyan halka düşündürüşen veriliyor. Dürlü tekstler yerleştirilip orada şolar yani malumatlar veriliyor. Veya da tarih şahsların rol oynayabilen şu her rayette öz tarihin çalıcıda olsa bildirmek, şol dövrde hükümetin esas ideologiyasını halka ma'lum etmek ve Türkiye'de son dövrde çıkan Yunus Emre'nin esası nemesi var, suratı var ve Atatürk'ün Türkiye dokanlarının bilyenler ol emeşelik çatayda suratın arka tarafında söyleyeyim deyip şu humanist şahir Yunus Emre'nin kadimi Türk'ün diyen öğrettiler ve de edebiyat takılanına şunun için o dövrün düzgünlüğü var, birinki değil Yunus Emre'nin suratı boyluktur. Tarih şahslar bulan, elbette bu zatlar her kim pul analiz edip bölünü okuyana sonunda cemlende ayrışımlayan bu zatlar düşündür işlerin güçlü geçimi. Veya da milli miras, Azerbaycan'ın pulunu Afgan yenisi yazılar şu Gültekin yerde Tanrı Türk milletinin adı yok olmasını etmeni tartı oturtmayın. Gıyfaldı valım şu arkada göreyen ortamı doğu görünen ki Gademi Afgan yenisi danışlarından alınıp yerleştirilen yazı Azerbaycan'ın şu Ermenistan da dilen öz arasındaki davalar sebepli halkın arasında milli aniyet has güçlendirmek için şu Türklük var diyen düşünceleri has hem üst vermeli oluyor. Euro mingreyendir deyip fikir ediyen olsanız şu Azerbaycan'ın pulunu dizayn eden, Euro'nu dizayn eden adam Robert Kalina. Şunun için daşarı yurtlarının dizaynları tutyan yurtlar var. Ve ardına tevivat Maldivadalar her ki balık blok diyenle mesela Maldivadalarından tapılan için Maldivların öz şu tarihtaki pul girmekteki ornunu yeni de yatlar ona göre de başta orkadan balık bloğunun suratını yerleştiriptirler. Tevivatın rolünün o edip berde şu deniz bilen bağlanç ada olan için deniz bilen ayrılmaz ağrı bağlançı var. Milli düşüncenin şu an yerleştiriptirler. Sport, üstünlük, milli üstünlükler görülmekte de pullar aktif kullanılıyor. Yani aslında şu Asya kışkı oyunlarını geçirenler Lıjal adamın suratını Gazostan koyuptur. Gazostan'ın bu uğurda hasır özün arkayın alt parmağı yağdayı var ve özünden çıkıyor pul özlerine pul çıkarayan davat açtılar. Pul çıkarayan davat demek yani pasportta adam özünden neşir edip biliyorlar. Şunun için Gazostan
soňky döwürde hukukçylyk, taýdan öwdanlyk, taýdan dünýäde öňdäki orunlar, eýlekler, banknotlar boýunça şoň üçin üstünde de her hili şekiller, rahatlar, öwdan pullar çykarýar, dünýä boýunça da belli bolýar. Olam tehnikanyň suratlaryny goýan ýurtlar bar we bu ýerde Taýwanyň milli emellik hemrasyna degişli teknologiýalaryň suraty. Euro bilişimiz ýaly. Euro bu ýerde abstrakt umumy gymmatlyklaryň berilýär adamlara. Euroda şu şekillerin asıl beriljek bolan şekiller arkaly asıl beriljek bolan many Ýewropa hyzmatdaşlyk we açaçanlygyň ýurdy köprüler gurulýan region diýip şular ýaly köprüler hemem beýleki banknotlarda dürli arkalar ýani giýilgen zatlaryň suraty goýulan. Indi berde ören inçelik bilen pikirlenen datda başda pikirlendirler Ýewron dizayn edildi. Haýsy şahyr goýda, haýsy kompozitor goýda diýip Ýewropada ullokan ýer bolan üçin ötaýda düşünmelikler, dawalar döremew mümkin. Şoň üçin umumlaşdyryjy birleşdirici nişan goýulan diýen netijeye gelýärler. Şonu Robert Kalina dizayn edin. Robert Kalina şu dürli döwürlerde Ýewropanyň içinde tarihi döwürlerde ulanylan stilleri barok diýdi, gotik diýdi, şolar ýaly dürli binalaryň suratyny hakykatda ýok şu suratlaryň hiçbiri, şu köprülerin binalaryň hiçbiri ýok. Ýöne tüýär bolsa nämçilikden goýmadym diýen dawa çykmagy mümkin. Şoň üçin şolar ýaly umumlaşdyryp, abstraktlaşdyryp, ýöne şu stili beýan edýän suratlary ýerleşdiripdir. Ýöne Ýewropada şu zatlar sebäpli birazjyk halkın ünsen peselýär sebäbi diňe bina bolsa üstünde canly adam ýa-da canly tebigatyn nişanlary bolmasa adamlaryň arasynda şu banknoty bolan üns peselýänligi dürli pikir soraşmalar bilen ýüze çykarylypdyr. O taraplaryň ýani hyzmatdaşlyk diýip o zatlara ýatdan çykarmalar. Jemle aýdanlarda ykdysadyýetin täsiri ýani hakykatdan aňarsynda bir güýçli ykdysadyýet durmasa banknot näçe owadan bolsa-da oňlar kän edip biljek aljak galasy ýok. Ol düşünükli da. Ýöne şol ykdysadyň täsirini kontrol edenimizden soň nişanlaryň şol adamlaryň öz banknotyna bolan garaşynyň öz banknotlaryny ulanmagyna nähil täsiri bar, gururum şo taýda. Diýär, o taýda diňe pul barada da dälle öz ýurduň banknotyny gowanyp öz milli puluny eýe çykmak, şoň bilen fewda etmek şu zatlara täsir edýär. Her bir hili pes bolsa şekiller adamlaryň arasynda dogry orun tapmasa, ondan adamlar daşlaşmak bilen bolýar. Indi pulun köp kullanylmagynyň nähili peýdasy bar. Eğer başta ağdak geçtim, bir kağıt pulu çıkarmak için, mesela $100 olsa $100 bakar. Sonra çıkarmak için 20 sent, 30 sent çıkarıp bir yıl ayda yeni banka izine getirip yırtmak için. Yani könüllük pul aylanıp duruyor da bir pul çıktı bir de nokta. Onu tutuşun banktaki maşinler, rahatlar hemmesini alanımızda şu 30 sent rahat çıkken dolayı hesaplamalar var. Yani men şu nemecikler geri oturmak. Yani 30 sent çıktıcı bilen devlet $100'lık gımmatı adamlara satken. Şoň üçin bir pulun ulanylmagynyň ähmiýetini düşünýäňiz gerek. Şu prosta printerden biri çap etdi. $30 düşürüp sana $100 berýär. Senin ona prosent tölemeli, yani banklar. Şoň üçin Ýewropada pul birligi döredildi sebäbi ýanky düşünje senioraj diýilýär. Yani çıktıcasından artyp galýan puly döwlet özüne alýar. Şoň üçin dünýäde milli haýsy pulun agyr edýänligi bar, ullokan bir ýarşy gidýär, euro, dollar sebäbi näçe bir pul köp ulanylsa, şonça senioraj ýanky artyk maç bahan döwleti öz peýdasy bar. Şoň üçin diňe bir şu pul çıkaryan ykdysadyýetin arkasynda döwletin ykdysady kuwaty däl şu güýçli aňyrda dizayn politikasy, şoň çıkarmagyň öýdügi derliligi, şu çıkarmagyň mesal üçin Amerikan
banknotlar bir çıkan soň hiç açan ýygyna almanak. Türkmenistan'da gawat dolar çalşanmazda köni pul almajak bolanlara da gawat gelýär. Şolen aslında olar ýa Amerikan düzgünde ýok. Näçe ýyl bolsa da bir çıkan soň Amerikan dolary hemme ýerde ömürlük ýygyna almanak. Beýleki ýurtlardan tapal. Şolar ýaly anlarsynda bu siýasat bolýar. Onun yurdun keşfini döretdiği adamlar bilýän bolsaňyz şo filatelistler, rahatlar, pul toplayançylar feredip bakaberýär yurtda nähili özgörüşlikler bolýar, nähili ideýalar bar, özlerini nähili beýan edýär halklar diýip şonu feredýärler. Ýöne iň esasy alada şo pul çykaranmyzda köplenç adamlar ünsverenek şu wagtda her köpüňizde menne şu temadan kendi kurum suratına teret başta çıkaranlar teredilýär, soň kendi sözünden ulan başlanýar. Şoň üçin çok Merkezi Bank pulu çıkaranlar şoň ýanyndan güýçli propaganda düşündiriş, wagnifikat işleri geçirmeli. Täze munça çykda jedip, munça bir banknotun şol haşamlanyp metalyň ýüzüne ýerleşdirip çap edilmek üçin köp çykda edilýär, daşary firmalar bilen hyzmatdaşlyk edilýär. 3-4 ýyl wagt alyp bilýär çylçyryndylygyna görä. Şonça çykdaçylar ödemek üçin halkyň arasynda wagnifikat işlerini güýçlendirmeli. Şoň üçin suratdan o adamlamaly düşündirişen güýçlendirmeli. Şonda täsiri güýçli bolýar. Şu ýerde men wagtym gutak gelýär, şoň üçin jemläň, eger soralarynız bar bolsa, şu wagt ýa-da yani wagt bir sual filan. Yok. Men nimani ya doğruluklu hatırlatınız onun ne yöne siyaset meselesinin direktçe manasına ait siyasetin öğrenmesini biliyor musun? Arapçadan gelýän manasy. Arapçadan geliyor. Yoğun silayda. Siyaset de kılıklı siyaset ati cezalandırmak, ati cezalandırmak, vurup gelince öğretmek ati. Ondan sonra o işeden adamı sağ isteyerler. O Türkmen diline teyit oluşturur. Siyaset ati ne demek? Akıl olsa dünyayı dalga bağlamak. O da şu aklının nedeni. Onun ata Araplar teres diye, o sözden feraset ödül çıkıyor, Türkmenler de ona paradat diye. Ben yardımda çağırtan maşı derdi bu plastik kaçar derdi. Para tatili, feridari mustal edip sonra şey yaptım. Ne var? Dolayısıyla ben başından geçmedi, bu da okuma etti. Bir doğdum önüne, ben suratım var, onu bir surat koyuptur. Ama bir tane yaş olan var, geliptir, sonradan da şunu tanıyam deyiptir. O birbirini tanımak deyiptir, o belki de uyuş, onu niyeden tanımayan deyiptir. O da beğeniptir neyiz falan tanıyan bir yaş olan deyip. Niye ne hemen tanımayam, o $100 da kaldı mı? Şimdi yani bağlık blok, o da ben bir şey, bağlık blok bu burada. Bu işle bağlaştıkta bağlık bloğun görünüşü doğumuza menglerdir. Ona netice purkus derler, purkus. Şu nevani porselen sözü şuna çıkıyor, purkustan yani porselenin atlı şunu yani yıldırak sonunda da doğumuzdan porselen çıkıyor. Onun bir de gerp sözüne ait ben başından geçen bir hadise yapmıştım. Ben Tacik Tacikistan Radyosu'nu kulağısıp tercüme ediyordum. Sonra gerbimiz ne yapalım olsun diye öleri olan parlamentlerine ne diyorlar, durum ediyorlar. Onlar her gün dediği bizim gerbimiz diye keyif olsun diye çünkü bizim durmuşumuzda ehemmiyetli yeri var, ulu yeri var onun diye. O bir yerde durdu. Ehemmiyetli yer, ulu yerden söz edeceğimizdeydi. O nevelik bir tütün yaprağından bir çüşe arak koymayanızdaydı. Sağ olun, siyasetlerinin maliyetini düşünerek. Ortalar ayette bekli çizgiler şular yani. Yaşadığın şey öğrenmenin sonuna yetip. Pullu, dumanın şu bağlığın, bağlanemesin bağlığı var ya, şuna ediliyor. Araplar fels diye. Filos alemi, yaprak değil mi? Direkçede. Şunun pul söz. Türkler pulluya biz bağlı tenge diye, bağlan dağılına tenge diye.
soralım hakkında. Bir de pulun arkasından duran Central Bank'ların her şahsi bank olanına geldi. Şunun haysi Ahmet Doğuyalar birinci soru. İkincisinden şu eğerdimi göközünüz de pulun görüşünü. Pulun indiki eğerdimi Bitcoin oldular mı? İki tane soru var da berde Merkez Bank'ın şahsi bank. Şu yani ötüşün taplarlarına seresek 18. 19. asırlarda Amerika'da 5.000 olay hususi bank oldu. Onların öz aralarına 7.000 olay türlü banknotlar yani kağıt pullar çıkarttı. Ondan Merkez Bank sistemi şundan soň şundan çıkan banklar ne öz banknot pullarını çıkarıp adamlardan kımmatlıklar alyalar, soň çökkäler, anarkiya dörýär, bank finansı anarkiya dörýär. Şol atlar onun cemiyet öwrenýär da şu arlawçylaryň, atlaryň, piramidalaryň üstü bilen. Ondan soň ýuwaşadan Amerikan ýa-da beýleki ýurtlaryň öz bolşuly merkez banklar dörýär. Merkez Bank'ın hususi bank bolmagy fiat ne banklaryň özü şu adam banknot çıkarýar ýöne elbetde anlasyna döwlet durmasa bu döwürde buyruk pul ýöredip bolmaýar. Anlasyna näçe güýçli döwlet dursa şoň üçin amat bolýar. Hususi banklar şu adam belli derejede öz bondlaryny çıkarýarlar ýa-da gymmatly halkalaryny çıkarýarlar. Olaňa öz nemesi bar ýöne arkasında duryan güç ulu olmak için Merkez Bank bir yerde bolsa bärdin türlü garaşlar we häzir liberal, neoliberal iqtisadiyetçiler dinlesem Milton Friedman, Friedrich Hayek olan öz garaşlary we döwlet pulu çıkarmalar hususiyeti tawşyrmak hemmedaty diye ýöne hemmedat hususiyeti tawşyrsagam olan cemiyette türlü gatlaklaryň kösenligine eltip bilýär da sosial taýdan mähtäç gatlaklar bar. Şoň üçin sosial üçinçiligem gerek. Ýani başda ýerdenki prezentasiýada görülmek edilen moral hazardan bolmalylar, ýani gawat bilen kampaniýany çöküp barýan kampaniýany halas etsem, emmekşem çökmäge taýýar bolýar. O zatlara da üns bermeli. Şoň üçin kynrak mesele. Ikinji soru Bitcoin, virtual pul. Indiki basgınçak virtual pul denilýär. Ýöne käbir adamlaryň garaşyna gara ol gitdigiçe artar şu debit kartçykalar ulanýar virtual internet ulanýar artýar. Ýöne şaýly pul mudamada gerek bolar diýip hasap edilýär. Esasen elektrifikasiýa hemme ýere ýetmeýänligi şu adamlar dünýäde belli bir ýurtlarda elektrifikasiýa bank avtomatlar, zatlar, o diyen ösmedik olan için internetekler kağıt, pul yürər deyip çaplanır. Yine şu devalüasyon değil mi? Şu ne bir şey diyor? Ne bir faydası var şu devalüasyon? Devalüasyon demek bahane, täzeden baha berilýär. Häzirini bir ýurt bir öz milli pul birligini dolar ýa-da başga pul birligine çatsa, yani pegit rate diýilýär. Şol dolarlaryň narhyny gollamak üçin Merkez Bank öz rezerwlaryny ulanmaly bolýar. Onun şeýle ulanlanyny biz näçe mahinasiýa etsegem spekulyantlar gelýär, biz näçe mahinasiýa etsegem döwlet gollaýar, şoň üçin mahinasiýa edip bazarda pul oýnaýarlar. Onun şu pul oýnanlaryny döwlet ýöne çıkarıp oturýar da. Şoň üçin narhyny ýanky peket arasyndaky balanşy aýryp goýarlar da öz uruna goýarlar. Özüňe öz araňyzda narhyny näçe etseňiz gara bazarýar bolýar da. Näçe etseňiz şeýdiň diýä sebäbi döwlet şol narhy gollajak bolsa on öz hazinasyndan çykyp oturýar. Şu Aziýa krizisi, Angliýada zatda eşitentini George Soros zat bular şu spekulyant şu pulun döwletiň siyasetine karşı pul oynap öz milyonlaryny gazanan adamlar şolar ýa siyasetden goranmak üçin erkin narha goýberler. Devalüasiýa anlarsynda şol pikir ýetdir. İkinci vapros şu Zimbabwe faktı. Yani şu kuruluk 100 trilyon. O batak var mı onun? Yani o devalüasyon, onun devalüasyon geçmiyor mu onu? Olara minni norlukları ayırmalı bolýarlar. Ýöne anlarsynda ýanky fundamental ekonomik stilýat şu anlarda fundamenti dürli ýyllaryň siýasatynyň netijesinde bu norluklar aýryp çözüp boljak. Däl şoň üçin belli bir daşary ýurtlardan
geçip Evronu kabul ettiler. Ne iktisadi bahvit belli bir dereceden son milli nemen öňüne yetişýän ya da başka çaydığımızda umuman dünyanın irik var ya. Dünyanın tarihte millet, devlet, nation state diye düşünce köp alımlar tarafından öwrülüp, ütgär başladı, globallaşma, güýçlenýär diýilýär. Şu ýerde köp Ýewropalılar närazy şu ýokardan Ýewropadaky elit gatlaklaryň ýöne ýa-da halkyň üstünde şu Ýewropalyk diýen düşünjäni goýmagyna närazy halkyň arasynda o diýen ulugollygy ýok şu esasan Ýewro çökgünlüğünden soň halk Ýewrodan çykjak bolýan kän girmedigen Norwegiýa ýa hasır milli düşünjede aýratyn ösen ýurtlarda. Ondan inni şol arasynda gapma garşylyk bar diýen aýtşyňaly. Gelecekte näme bolar şol aradaky serhetlerden adamlaryň, harytlaryň erkin akyşy ullugan artykmaşlyklary bar. Ýani aragatnaşyk köperde parahatçylygy martýa diýen teoriýa bar. Şol bärde pluslar, bärde minuslar şol arasynda serjep adamlar netije çykarma bolar we saýlawlar näde parlamentde kimi goýsalar şol netijesinde de ütberýany şol aradaky gapmagarşylyk dialektik görnüşde bärden supranational ýerlerde milletin üstünlik düşünjeler bärde de milli düşünjeler gapmagarşylyk gidip dur. İkisiniň hem artykmaşlyklary, kynçylyklary bar. Den aramda serjep netije çykarma. Köp sağ ol değerli grubun için okuldu üstünü var böyle dedik olsa ne şeydi 52 yıldan doktorluğuna yine disertasyon verdi çıkış etmediğim kabul ediyorsun. Belki yaş almam sayılmam.